Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündülüğümüze başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Balkanawat şäheriniň döwlet idara kärhanalarynda işleýän işgärlerinden öz çağalaryny çağalar bagyny bermek talap edilýär. Muny berjay etmedik büdjet işgärlerini işten çykarylmak kaýbaty atylýar diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berdi. Neşirin öz yurt içindäki seçmelerine salgylanyp 10-njy noýabrda çap eden maglumatyna görä, döwlet kärhanalarynyň şol sanly mektepleriň şäher häkimliginiň energiýa idaralarynyň ýolbaşçylary, işgärleri, hususan zenan işgärler bilen ýygnaklar geçiripdirler. Çağalaryňyzy çağalar bagyna gatnadyň ýa-da olar bilen öýüňizde oturuň. İş orunlaryny eýelemäň diýip neşirin öz maglumatyny Balkanawat şäheriniň kommunal hojalyk idarasynyň başlygynyň 6-njy noýabrda eden çykyşy istirlenýär. Bu maglumaty Adatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary da tasdiklap, şu ýagdaýyň tas ähli döwlet idaralaryny diýenýäli gaýtalanýanlygyny aýdyp, bu ýagdaý sebäpli büdjet işgärleriniň köpüsiniň alaşsyzlygyny belleýärler. Çağalar bagyny çağalaryňyzyň gatnamaýanlygyny bilsem, gaty görmäň. Siz döwlet tarapyndan kabul edilen karara garşy çykýaňyzmy? Döwlet siziň çağaňyzyň aladasyny edýär. Siz siýasaty, jemgyýetiň hereketine garşy çykýaňyzmy? Eger çağaňyz çağalar bagyna gatnamasa, onu siziň hem şu edarada işiňiz ýok diýip açyçan aýtdylar diýip bir mugallymy Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Ol mugullumanyň sözüne görä, soňky ýarym aýyň dowamyny şuňa meňzeş duýdurşlaryň başga da onlarça edaranyň işgärlerini berilenligi aýdylýar. Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp, soňky 2 hepdäniň dowamyny edara kärhanalarynyň ýolbaşçylarynyň çagasy bolan eni atalary öz kabinetine çagyryp, olaryň çagalarynyň öýünde ýa-da çagalar bagyna gatnaýanlygy bilen gyzyklanýanlygyny aýtdylar. Çağasyny öýünnal galýan eni atalara öz çağalaryny owulkusy ýaly çağalar bagyny uğrutmagy görkezme berilýär. Döwlet sizi iş bilen üpçün edýär. Çağalar bagynyň tölegini tölemäge güýjümiz ýetenok diýip döwlet siýasatyna garşy bolýaňyzmy diýip döwlet edaralarynyň birini işleýän Aşgabatly eni Adatlygyň habarçysyna aýdypdyr. Bellek geçsek, bu waka Türkmenistanyny çağalar baglarynyň tölegleriniň birden 10 esse ýokurlanmagynyň soň ýurtda çağalar bagyna gatnaýan çağalaryň sanynyň göz görteli azalmagy bilen peýda bolan maglumatyň ýa-da gawat geldi. Geçen aýyň ahyrynda Aşgabatyň yerli habarçylary bilen söhbetdeş bolan Mary welaýatynyň ýolutyn etrawynyň ýaşaýjysy Tuwak Beýbi, tölegleriň gymmatlygy sebäpli alýan aýlygynyň hem maşgaleklenjine hem de çağalar bagynyň tölegine ýetmeýänligini aýdyp, öz perdendini çağalar bagyndan alyp galýanlygyny gurrun beripdi. Ýatlak geçdik. Oktyabr aýynyň 10-nyny ýurtda çağalar baglarynyň tölegleri paýtagtda 10 manatdan, vilayatlarda 8 manat bolanlygyndan 80 manata çenli ýokurlandy. Bu waka ýurtda enatalaryň köpüsiniň nägililigini, Daşuwuz vilayatyny bolsa çağalar bagyna gatnaýan raýatlaryň ençemesiniň protest ýürüýüşini geçirmegine sebäp bolupdy. Adatlyk Radiosyna ýokurdaky gurrun edilýän meseleler dogrusyny degişli türkmen häkimetlerinden şol sanly Balkan vilayat we Aşgabat şäher häkimliginiň resmiýetlerinden häzirlikçe kommentariýa almak başartmady. Ýurtdaky bu gymmatlaşmalar we munyň bilen bagly ýaşaýjylaryň başdan geçirýän ýagdaýlar dogrusyny türkmen mediasyna hem mesele gozgolmaýar.